Çağrı, kovmay dostum, nerelerde? İşten çıktım. Öye var yan. Gel näme kılmak dost? Hey şu vaqt öýüň ýanyna ot ýakdyk, oglanlar bilen. Gel intenen wagtym bolsa. Ey ya doğru aktımam. Olya, hemiş ot ýakyp durmay, gelle. Bol ya. Elpme lat bar mı? Emme zat bar dost, özüň ele. Bol ya bar yana. Ýerdin alam? Olanlar salamu aleyküm. Bugün. Wa aleykum selam. Geldim bu dostum. Hudaýa şükür. Kovmadın. Salamu aleyküm. Gel geç ornaş ver, getirelim netleri ver. Ay elim boş gelmeyin idim de. Oňar şunda. Ya bismillah. Ağam, koyalım dekine, gel dene. Oturubillik dost. Men yürəyin. Bolya da. Gelelim şu sağ ollos. Yöne arasında şeyde oturmalı şeylemem. Doğru aýdýaň. Innik gedek netip bolsa men alhydyr ederim. Ne deyip bolsa? Öýlen mekan et näme çem bolsa? Öýlenen soň men gel daşarda oturmaly bolar. Ey oýnuň maraý dost. Bolya, geleniňe taýýar kadın. Bol ya. Yine bir. Özüňe taňar ýalkyn. Köp sag bolam. Bolya, sağaman mı? Ana habarlaşıp durarsa ne diyip? Daýdama da sanamayt. Ağam ýygnaşdyrar bu datlary. Olaram höýdýärse. Oğlum işler var mı? Kovaca. Hudaýa şükür. Özüňiz nähili? Koy. Sen bana bir zat aýçyk bolýana dälsin. Aýdatym melýä Jamjan. Ýöne suratlanıp bilemek. Nämäni? Näme nälejejan kimi diýsene? Ol şeýle bir odanece. Şu gaýdy barıp şahir bolmadym oýnanım. O gaýdy barıp duýgulam. Diň içimde galy Jamjan. Dilime nädip getirjegim bilmedim. Allah can men ahir arzumy etdim. Kim ol? Nähil gaýp? Surat ýokmy? Gözüm ayırıp bilmedim de Jamjan. Diňe. Şol seyredip durşuma. Hanan kimdiginem soramandan. Bir bilýänladım. Şollara ya mihmançyga geldi. Ya da sotal ýaşaýa. Men onu hökman bilmelije. Hökman tapmaly. Şolardan razyçylygyny allygym, kimdigini billigim, hökman gudaçylygyny Jamjan. Men şunu gaty kän garaşdym. Hökman gider. Nesip bolsa Jamjan. Netip bolsa. Şunça garaşypsyň Jamjan.
Yine biraz gayret et. Arzuň hasyl eder. Sağ ol oğlum. Men gitdim Ejemjan. Tagaman yatıp durum. Böyle senin gol havara karışan. Nesip bolsaça. Alo, gowmay dostum. Hudaýa şükür. Özüň näçe dost? Hudaýa şükür, ýaxşy. Boljak. Bu näme işiň bar? Ay ýok bay. Git köşüp bir işim var ýok. Gel näme hyzmat? Düň käljek oturmalymy näme? Bir massaga da mady. Ba. Wagt gowja arada bilýär. Gowzerana da başga da atly. Baram da içecek. Onda oğlun yaktı tayin bol ver. Düşündüm. Böyle. Tayinleyen edim. Bolýar. Sen hovlukmada geliver. Davay baryan onu. Geldim bay dostcan, geldim Kağman. Hani, bana ver şunu. Sen aydım oturdu az. Näme dap beýle bugün ýerde? Ýadyňa düşýän dünýäsen men aýdymdan burulog geldi. İçindenem bir owadan gyý düşüpdi. Hawa? Altynjy hatda gaýnynjaň ýylda. Sen onu tanaýanmy? Hawa, goňşy bol oturdy. Uy, Geç hani, oturjal otur. bolýar. Ahire, öz ýanyna duşdun da. Oh. Dasnana edilmeň diýenim. Sudan oý kör. Galanam netibedir-de. Hey men näme diýin? O gören bolsaň Allahan sen netibäňde bolsun. Sağ ol. Sen näme asat berýän dost? İlki gıyıtlanım dost. Esasda şol. Belki en asas bu önemlidir. Şolarda mesele olmasa näme? Ne öýleri? Öňdäkler olup berýär. Nisip barsa dost. En atalar ne hele adam? Eje sağ o adam bolmaly. Öyle men hiç tanamakda. Öýdäkler tanýar. Arasynda gulaşyp durýarlar. Ýöne sonra diýsem sorap bereyim. Düşüpdi. Ondan näme? Hem ekşem. Özümiz ýaly adamlardyr da. Sen gowy tanajak bol. Hala ne? Olaram. Ne goşaryp?
hiç wagt gutarmaýdy hatda. Dost, men ýöreýin. Bolýa. Hiç bol, daşarym togady. Ödürüň üçin taýrak kılym. Bolýa. Nitip bolsa, şuly işimizsin. Sen gowy sowadyň mardas. Kebap bilen çäklenme diýem. Ýok, ýok, ýok. Sag bolun. Sagamar bolun. Bolany dost. Allah ýaryň işe uğruna. Taýrak kılma. Bolýa. Salam, gowum ýagdaýlaňyz. Ýörüň nire barýan men size gideýin. Düşünmedim. Kimsiz? Biz näme tanış, ýöne tanışsak bolýan. Ağam aýtmakam gitiştaýdan. Bolýa, iň bolmany adyňyzy soraýdaýyn. Garaşa sen birmen. Gowmaýa, dukanyň gerekli adyňa barsa jaňa daý. Böyle Maya. açıyacağım böyle. Bolly, adyňyzy bildim. Maýa, meňe adym Çary, tansanmy öğrensa. Garaşa dersem ağama canıp ettirişme verirse. Yo, gittim. Ay, korpa. Gel bari. Ağam, salamu aleykum. Aleykümselam. Gowmuzgin. Neme? Senin bir haşt bar. Dinleýän. Sowady, şu jaýda 6-njy gatda ýaşaýan Maýany tanaýaňa. Owo. Şoňa ýertip berip bilersiňmi? Äkitip berenam ýöne. Hemme zadyň öz bahsy bar da. Şu wagtdan waýply keniň aýjym. Mezanyň sag bolsun. Sag bolam. Ýöne öýnäkiler bilmellerler. Bolýa, meselede. Alana. Memnun. Öýnäkiler biläýmellerler. Arkaýyn bolagam. Gowy hawara garaşýandyr senden. Bar ağam. Sag bol. Bolýa.
Oğlum, näme? Hey, basa var mı da Ececan? Yok diýdimi? Ey hiç yan verir ya Lelece. Katı kesir. Borla Ececan. Birlikte elirdi. Hanlaň jaýyna ýaşaýar diýdiňmi? Hova Ece. Bu yatık kalıp durna tuluray dedim ha. Ece. İyise gize kaldım ha. Ece. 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 Turdayım Allah men yatık kalıp durna Ece. Neredesin? Ece? Toy oldu mu? Nereye gittin? Yok, hiç tadım bolanam. Men fikir ediyen adıma derler de. Hawa. Sen pikir edýän dadyň şol. Ne mi dediler Ece? Ay, oğluňa terbiyesi diýdiler. Biriniň öýüne sowgat ýagdyryp durmaly däl diýdiler. Beýle terbiyesiz oglana gyýyp bermärsi diýdiler. Anany we bilmärsi diýdiler. Şeýdi wallasam näle bolarka? Oy ne diyen Ece? Onu ne mi dediler? Bolýa diýdiler. Vah Ecemzan, gel geçsin Ecemzan. Gel oturan Ece. Kudret bilen dörenler, döreçine hayranlar. Ömrümün bağıt şehri, film olmasın veyranları. Bu dünya kime fici, kime acı devranlar. Film olmasın neyleyin, bu dünyanın mayağı. Mayağı. Oh mayalı, film olmasın neyleyin, film olmasın neyleyin, mayalı, mayalı, oh mayalı, film olmasın neyleyin, film olmasın neyleyin, mayalı. Akıllarlar ank bolup sana ağzın açarlar. Öbünüvün göderler, seni görüp kaçarlar. Kudret bilen dörenler, döreysine hayranlar. Ömrümün bağıt şehri, sen olmasan veyranlar. Mayalı, oh mayalı,